Moskwada jurnalistler 7-nji oktýabrda janyna kastetlen dermegçi jurnalist Anna Politkovskaýanyň hatyrasyny tutdular. Onun işlän ýerine Novaya gazetanyň redaksiýasyna gazetden edilen gül çemenleri getirildi. Beýlek şäherlerde hem jurnalistiň hatyrasyna ýatlama çäreler geçirildi. Politkovskaya Çeçenistanyň hukuk gozulmalary we tutuş orsiýetde korrupsiýa barada ýazan batyrgy makalary we kitaplary bilen meşgullyk kazanypdy. Orsiýetiň Irkutsk şäherinde 200 çemehli profsoýuz agzasy sosial adalatlylyk üçin ýyllyk ýöneşigini geçirdi. Bu ýürüýüşe Magaryp, Saglyk saklaýyş, tokoýçuluk budaklarynyň profsoýuz guramalary gatnaşdy. Olaryň esas talaby iň pes aýlyk derejesini ýokarlandyrmak we aýlyklaryň inflasiýa laýyklykda gaýtadan hasaplanmagy bilen bagly. Täjikistanyň baş prokuraturasy şu hepde hökümete garşy protest gurnamakçy bolýan oppozisiýa hereketine garşy çäreler gördi. Ýaýradylan beýanatda 24'ler topor diýilip atlandyrylan hereketiň hökümete agdarmakçy bolýanyny gaýdyldy we onuň gadagan edilmegine çagyryldy. Bu habar Täjikistanyň bir topor sosial ulgam websaytlary baglanandan bir gün soňra ýaýrady. Tbilisdäki adam hukuklary guramasy Gürjistanyň hökümetini daşary ýurtlylar kemsitmek taýyplady. Bu aýplamada onlarça daşary ýurtlylaryň köpüsi Aziýadan oturum talabynyň reddedilenini we olaryň deportasiýa ediljegi aýdylýar. Adam hukuklary toporu ardalaryň Gürjistanyň aňty gullugy tarapyndan tasdiklenmek zerurlygyny bir kanun hasaplap tanqid edýär. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.